Türkmenistanda azyk üçinçiligi meselesi çözülen ok. Azyk önümleriniň bazar bahalary ýygyderli ýokurlanýarka, kesgitlenen nyrkdan azyk satýan döwlet dukanlarynda basabaslyk artýar. Azyk önümleriniň çäklendirilip satylşyna adam başyna ujypsyz aýlyk iýmit paýynyň girdilmegine we azyk önümleriniň satuwda ýygyderli ýetmezçilik etmegine garamazdan döwlet dukanlarynda uly nowatlar saklanyp galýar. Ýurdun häkimetleri nämeleriň bolup geçýänligini görmezlige salýarlar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň habar berişi ýaly Türkmenistanyň paýtagtyndaky döwlet dukanlarynda giýje gündiziň dowamında uly nowatlar bar. Akşamdan nowatlar döreýär, sanawlar düzülýär. Döwlet dukanlarynda ketgitlenen bahadan önüm satyn almak üçin basabaslyk dowam edýär. Indi nowata sagat 23-den düzülýärler. Giýje bireçenli durýarlar we sanaw düzýärler. Ýerden dawa jenjal başlanýar. Ýerden 4-de ýa-da 5-de gelenler bilen çekeleşik döreýär. Mundan başga da ýerden maýyplar we owgan uruşynyň veteranlary gelýärler. Ýakalaşyga baryp ýetýär diýip 13-nji noýabrda Azatlygyň habarçysy aýtdy. En köp talap edilýän azyk önümleriniň arasynda ýumurtka, şeker, ösümlik ýagy we tok butlary. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, satyjylar nowatlary azaltmak üçin käbir hileleri ulanýarlar. Käme hil satyjylar ýumurtkanyň ýokdugy barada bildiriş atýarlar. Muny gören käbir adamlar gidýär ýöne hakykatda ýumurtka satylýar. Ýumurtkany bir ýerde özüne satýan bolsalar, başga ýerlerde gapdalynan goşmaça harydy satyn almagy talap edýärler. Bu şekere hem tok butlaryna hem degişli. Bir ýerlerde ozal ýumurtka, şeker we tok budy ýaly harytlary toplap muny bilelikde satýardylar we gapdalynan 10 manatlyk tüwini satyn almagy talap edýärler diýip habarçymyz bellidi. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ýörgünlik harytlary gapdalynan geçmeýän haryt bilen satmak tejribesi taklanyp galýar. Indi köp ýerlerde önümleriň her görnüşine gapdalynan başga bir harydy satyn almak talap edilýär. Goşmaça alynmaly harydyň bahasy hem barha artýar. Köplenç ýumurtkanyň 11 sanysyny 5 manada satýarlar. Paýtaxt adly dukanda 15 manada 30 ýumurtka satýarlar. Emma bu adaty bir ýagdaý däl. Käbir ýerlerde mysal üçin Ulomy bazarda adamlar döwlen ýumurtkany soraýarlar. Ýakynda döwlen ýumurtkanyň 30 sanysyny 10 manada satan bolsalar, indi 20 manada satýarlar diýip habarçymyz gürrüň berdi. Barlykda Azatlyň başga bir habarçysy paýtagtyň käbir dukanlarynda ösümlik ýagynyň gapdalynan bir Kriuyan seriştäni satyn almagy talap edýändiklerini we onuň bahasynyň satyn alynýan ýagdan has ýokarydygyny habar berdi. Häzirki wagtda 32-nji dukanda ösümlik ýagy elde kriuma üçin serişde bilen bile satylýar. Ösümlik ýagy 1 litri 13 manada durýan bolsa, Kriuyan seriştäniň gutusy 14 manada satylýar. Satyn alınjak harydyň umumy miqdary 27 manada ýetýär. Alyjylaryň köpüsi ony satyn almaýar, sebäbi gaty gymmada düşýär diýip habarçymyz bellidi. Döwlet eýçiligindäki dukanlardaky basabaslyk bilen bir hatarda hususy dukanlarda azyk we hojalyk önümleriniň bahasy ýokurlanýar. Hususy dukanlarda ýumurtkanyň bir sanysynyň bahasy eýen 1,5 manada durýar. Hemme zadyň bahasy ýokurlanýar. 150 wattlyk ýöneki lampa ýakynda 3 manatda indi 10 manada ýetdi. Energiýany tyşetleýän lampanyň bahasy 2,5 etse ýokurlandy diýip Aşgabatdaky habarçymyz ýylatyň arasynda häzirki ýagdaýda harytlaryň we hyzmatlaryň ýene-de gymmatlamagyndan howsala artýanlygyny bellidi. Ýylatyň nägililigi hem artýar. 10-njy noýabrda Mary vilayatynyň Garawy metrawynyň onlarça ýaşaýjysy ýerli döwlet dukanlarynda un ýetmezçiliginden nägililigini bildirmek üçin häkimligi köpçüliklen ýüz tutdy. Ýaşaýjylaryň häkimlik wekilleri bilen gyýyska hem netijesi duşugundan soň olary polisiýa dargatdy. Ýurtda azyk krizisiniň 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýänligine garamazdan, ýurdun häkimetleri bu meseleni görmezlige salýarlar. Krizise garşy çäre hökmünde bu döwürde adam başyna her aýda bölüp berilýän azyk paýoklary girdildi. Un çörek satyn almak üçin dürli şahatnamalar talap edildi. Satyn alynýan azyk önümleriniň muktaryna, onuň bahasynyň möçberine çäklendirmeler girdildi. Mekdep okuwçylaryna azyk satmagy ruhsat berilmedi. Azygy dukanlaryň arka gapysyndan satmak düzgüni ulanyldy we nowatlara gadagançylyk girdildi. Hökümetiň hasabatlarynda diňe ýurdun ykdysady ösüşini görkezýän sanlar öňe sürilýär. Mundan başga da häkimetler uly deshalaryň gurulşygyna büdjet pullaryny sarp etmegini dowam etdirýärler. 10-njy noýabrda paýtagtda Sewda merkezine we Alaway itine 15 metrlik altyn çaýlan ýadygarlygy öz içine alýan täze deshalar toplamy dawarly açyldy. Çykdyjylaryň muktary çap edilmedi.